Şahidim bilen garipde erti toqqul potadan belleşip öylörüne qayttılar diye. Bular çünkü entek yokalar padşah bilen veziri bulan çağır olmadan şahap padşah bular ewliyalar aylamtır bir şu ray yankı padşah süryan yerinde bu ewliyalar olsa ziyaret edip oğul dilep qıy dilep aylandılar diye Allah'ın kudretiyle bulan padşah qıy verin diye veziri oğul verdi diye birinin adına Şahidim taktılar, birinin adına garip taktılar diye. Şeylelik bile bulur diye, yok kayente dünya gelmeyen kaynın adarlandı diye. Bulur diye yankı, bilece yaşlarından bolundan, emideklep başlarından bile oynadılar diye. Yankı mektebe moğla bile katna vurdular diye. Çünkü bulur diye yankı adarlanan onu biri bilyeler. Mektebe katna pörşörlü diye bir ikisi bir təzəlik bolar ýaly ertir diye kim mektebe ýergelmese edeli, kim diýjek galsa şondan poz almaly edeli. Şeýlelik bilen 9 poza bar diye ertir kim ýergelse beýlekden 9 poz almaly. Garip neres öýüne gelip diye yankı ejesine aýtdy diye ejemen diye ýerden tolur. Men ýer bilen gitjek şunu ýaly şahynem bilen şu ähtuwa paýatdym. Kim ýöňelde 9 poz almaly boldy diýip. Yankış garip neresi diye bir yanıp durup peçe diye bir sim sokup eline bahçe kolyadı. Ha näme çöpür şunu ýaly. Bak oğlum diýipdir özüm tudurar diye ol elime ot basıp köz basıp alara alıp görmedi de oğul ene şeyden anan bir yatıp kaldı diye. Havar gıydan aşağı diye biler bilmedi kireçek olan boldy. Moğlan yankı tavsiyeler yumuşlar işlem boldy diye. Hijan geçirdi. Akşam saat bas ayağını çağırıp aýtdy diye. Qyýdym oku bir adam ýazybilse, harplar tanasa, şeylere kat ýazybilýän bolsa diýdi. Oku diýişiniň ady ýok diýdi. Padşahyň köşede gelip görse gelişmez her ýyl syltak sözler, nemeler ýokar diýdi. Şu öýde 5 düşe öwrendim diýe, dikinji hatyny öwrendim diýe. Opçy yankı gelin diýe mahsus häsiýetler öwrendim diýip bular bir-birine maslahatlaşdylar diýe. Bor padşahyň aýalam ertirdi turulun aýdaýar muga diýip diýem ýatdy. Şahynyň baýat uzak ýyja dikin marny edip çatyn marny edip bular ýatmada. Şu aladandan diýe yankı humkandan çykywrdy bolýa ejep turup ýydym diýip gıýyrdy muňa ýerine durdy ha. Ýere bar ýankı şu wagt gaty ýer okudan diýip. Ay molla ýer diýip durdy ýa-da eje molla gaty ýer diýdi maňa diýip. O gıýrym diýipdir ta geldiler soňra daşar garanky. Munça imun ýaly ýerelip ýediýän däldir taňa diýdi. Ýok, ýerel diýip dur ahir. Şunça gıýrym beýtme git ende wagt ýer çaý çöreňi az ýagtyrdyň daşary. Ay ýok. Bir aýagda şarda bir aýag içeride we gitjek bolup durýan. Ahir ejeli eller tutup oturdy diýen ne uçaldy taňa. Näme boldy diýip ahir bolmajagyny gıýyrdy ýa ejerine garap. Yankı işler beyan etti diye bir aydında. Şunu ayıp vereyim. Havarını eşitmenin mehriman enem. Ey eşit havarımlı menin mehriman enem. Yenemen dertliğini yandırman beyle. Ak süydün emmişem men kana yine can dertliğini yandırman beyle. Günme yalvarırdım Habiba. Bak elinde piyala kanımdan dolsun. Aşkında gül yüzüm sargay gayrım solsun. Yansın köysün iftihanım kül olsun. Yine can dertliğini yandırman beyle. Çekilen
iner yük dögüley meydanda dögüley kileneşim serdegil anamızın bilmegen kişi er değil ene can dertliğini yandırman meyman Gülmegünden yalvarardım havivayey derdim bilmegen şunu deymen tevime Sathenem dirmen gider men garivanım Di sathenem men gider men garivanım Yine can dertliğini yandırman meyman Vah yine men dertliğini yandırman meylan Sathenem dirmen gider men garivanım Di sathenem gidererdim garivanım Enemin dertliğini yan